Ana Kurtluğun oturun teritoriyasını häzir yine de Daesh'e berdiler. Häzir ki neme Siriýanyň içinde Daesh'in goşunlary häzir Siriýanyň demirgady günni goruna alyp oturýarlar. Ýöňe süýçdiler, bir giden ýerini aldylar. Ana jek bir aýam bolan okşuwa şolaň alanyny. Näme üçin boldy? Amerika şo taýda goşunlaryny taklap oturýardy harby bagdalaryny. Bularym golda Murat Gurban aýdy, ana diýe diktator gitti diýe, Başar Asad gitti, Hudaýa şükür diýe, ana demokratiýa geldi diýe. Nädip demokratiýa bolýar? Dünkü adamlar kellesini ketip beren ol haramzadalar, iki ýylyň adamlar, Al-Kaýdaň adamlar, nädip demokratlar bolýar? Bizim samsyklarymyz Murat Gurban edi, Muhammed Düýeci diýdi, ol nime Halmurat Söýündi, hemmesem ay heşelle kakışyp ana diýe Siriýede demokratiýa ýeňdi diýe. O şo taýplaryn şo da Al-Kaýdaň iki ýylyň adamlar demokratlar bolsa onu şolaram şolar gollaýan o onu işime gaýdypdyr diýen. Ölerim görüp otur şo taýplaryn güýçler, düýünkü Al-Kaýdaň hem iki ýylyň adamlary hemmesi. Şeýdip adamdan kellesini bulaşdyryp oturlar da biziň opozisiýoner diýenden biz. Şuna men gorka diýen zat şoň ýaly atlar, şoň ýaly oýunlar edilip oturlar.